O yaşlı bir insan. Babaň garra adam da tahyr. Garra morsa tüweleme daýagdyr. Beýle diýdigiň babaň elmidämi algap görmese de meniň sagdyna adamdygyny aýtjak bolýan. Tahyr. Babaň birazajyk köne pikirleräkdir öde. Diýjek bolýan mohinidim täzeçe durmuş bilen öwrenşip bilen ok. Şo täwäple köpleç biziň ýüzümizden gozardy. Ontoňam ýene bir zat aýtjak. Oň henide bu neçeni çağı bilen gürleşen wagty ýokdur. Evet. Onda näme? Babaň ýanyna baraýarmy Tahyr? Vay, kaka atıl tenmedin bi? Yüreğime yarılı. Men sizi tanıştırayın Tahyr. Ine bu yaşlı Numan babaň. Kaka bu görýän oglanjyňam Tahyr, owadak gyýdyň ogly. O sen agtyň. Diýmek, şoğlanjyk men agtym da şeýlemi? Kahvaltı. Ertiyerlik tayar. Hayret. Ýeňdat, oňun beýle ýyrtyrjak wagty bar eken. Turman näme kaka? Bugün oň mehriban aýalyň ýekeje ýegen gelipdir ahyryn. Or sen ýegeniň bolýan bolsa, meňe agtymdyr ýagyndan çykarma. Boy kakam howla howwa. Tabii babacığım. Toprak Yer işlemän gowurýan tyň şeýledem Tahyr. Uy kakamyň aýdýanyny bir terediň şäherde ýerde perýal Men yer senden barmy? doğram okky. Ertirlik edine de derw işlemäge derli. Inne bolsa eliňde uňda saçaň maşyny baryň. Dedim Men sana. aýtdym ataňa köne pikirli adamdyr diýip. Eli umak näme gerek diýdini? Öňler şeýdilýärdi. Inni eliýalyk bar ahry. Näme on biderek geri çykarandyrlar öýdýärmi? Ine şeýdip süpürsürerdi bolyn, bolardyr bir. Tahyryň boş wagtdan bolmady gölün. Şonda da men o çağaň teň elinde terbiýelenmegine ýol bermen. Teň ýanynda näçe ad bolsa Tahyr üçin şonça da gowy bolar. Sen hiç tatdan gorkma Tahyr. Men sen şol köne pikirli adamyň eline goýup bilmene. Ýör ona baraly. Özüňe bir gowja bolgun. Burada gün gümlesin. Yayılsın hey hey. Gıydı oğlanı söyün olsa dünya mal neylesin. Hoppala. Hey. Çal sağdan çal sağdan. Oho. Sağaman gördünüz mü kadırdan kayın? Tere Jawahir. Bize kim gelipdir? Vay bo, bize kim gelip bırakır? Men edip yegenim. Hay sana dönüyün. Sana dönün. Hoş geldin yegenciğim. Sapalar geldin. Bey. Yigit. Ulu bolup gidipsin ayden. Sen menin doňok gerek şeýledem bir küçüllikde owa barynda sana tüýjem eltip beripdim. Sen hem şondan gaty begenipdiň ha? Aman enişte. Hay sen eme Jawahir. Ol mundan 4 ýyl öňde ahyryn. 4 ýylda sen şeýle bir üýtgedin bile sen näet tanasyn? Ay hawada gatyl bolupdyr. Bir de onu günne görüp beremseň bilmänirden. Uy. Ýogsa da Jawahir, näme çekdiň ala dedip? Sen hemme de hegenek pişiräýipsiň, näme özüňe pişirmediňmi? Pişirmeyen mi? Gözüme de pişirdim la hoppala. Ay kemem olmadıla ya. Nene iyesime miyelen oktu. Gördüm pişirsen iyisinden doya ya. Aman bu Vay, siziň bolşugy nähilgi? Näme ýasa gelen ýal bolşugy oturýarsyňyz? Näme ertir gaýtyrjak ýaly bolşuňyz? Edil qayturmasa da erti biz üçün öğren wajip gün. Kimin mektebe gidip Tahyr okuýadyryp maktatlaşypdyk. Uy, ýadymdan çykypdyr. Ertir biz seni okuýadyrjak bolýar. Nähil begendiňmi? İşini bile ol verin. Onu mektebe men özüm Uy, ýazdyym. kaka sen alada galyp oturmasana. Men aýtjagym aýtdym ha.
Tahir men ödüm ýazyrar. Ýör hani. Sen bilen bir kağıt gürleşeli. Ya Keywani. Tahir öýe çağam diýalet boldur tipdiň sen. Eger Tahir kakyň mektebi ýazarsa özüňe emtirap oturur da, ha? Sen alkyn bol Jewahir. Men o garry möje mugyry getirmäň ýollaryny gaty bilýän. Vay, ay ne diýbäňni bolsa, içek ýeriň ýok da. Ay, indi muny ýemesek bir hil bolar. geç. Hani gel şu ýerde otur bakaly. Diýmek, şeýle açylan zihini çağılan mektebini okumakçy da şeýlemi? Hawa şeýlere göze. Sen şu derejede zihiniň barmy? Hanay? Nähil derejede? Merak Arkayn ol oglum. Men seni şol iki kuş kellen almana ruhsat bermen. Sen maňa ejeň, kakyň, hatda mamaňam amany da agyry. Kaka oturmyň? Al için kaka, sana öz elimle çay demledim. Sağ ol gaýdym, sağ ol. Alada edip devam etjekdim. Hey, oňumyr aladasy bolarmy kakajan? Eliň özüň derip görmedin gaýdym. Diýsen o bolupdyr. İşteň açyk bolsun. Ne diýip bolsa öýlen ısmanakly börek pişirjek. Sen iň gowy görýän naharyň. Sağ ol gaýdym. Ellerine güller bitsin. Ol nemele kaka? Hawa gaýdym aýdyr. Bu neme wara? Tahir okuw ýazdyrmak meselesi. Hawa. Men neme diýäjekdim? Sen biderek ýadap näme etjek? Men körekeniň bilen hemme zady gülýäl ederin. Biýä gaty bolardy. Sen çynyňmy kaka? Okuwa biz ýazdyryýasa onu. Ýok gaýdym. Onu okuw özüm ýazdyryň. Hani ýör Tahir, gidelýär. Ýöne kaka men Näme diýdi Keywani? Rady bolmady gerek şeýlem. hawa rady bolmady. Ýöne men her ederin, hetip ederin, Tahir alaryn. Tahir maňa uyam tapşyryk goýberdi. Onu bize Hudaý berdi. Ol ulalaryna babasyna däl ýokman daýdasyna meňzemeli. Ýür gitdik. Alo? Zehini çağırar mektebimi? Nemele, men bir zat barada soraýjakdymla. Biz bir oglanjy okuw ýazyrjak bolýas bolyn, erten näçede işläp başlaýaňyz? Näme? 8 diýäňizmi? Bolýa, düşündim. Onu erter görüşýänçek sag bolun. Jewahir, erten ýerden mektebe gidýärse onu. Meni kim sorasa men öýde ýok. Bolýa Keywani. Senim kyn görmeseň, men soranlara şu wagt işleýärsiň de. Uy ýoksa da Keywani. Diňe kimdir getsek bolmada. Tahirim alyp gitmeli bora. Onyň aşeýle bolen Jewahir. Onu alyp gitmek üçin ilki bilen kakamdan onu bir zat edip almalyla. Çaga näme akşam ýerde ýatsa ertenim şu ýerden turarda. Bolýa, ýör çaldyrak. Onu mektep 8 açylýar da şeýlemi? Bolýa sag bolun. Tahir, dur Tahir. Tahir.
Wagt eredişiňden aýlanaýyn. Ýörýegenjigimi kimir bazara gideli. Ýer gider, saňa oýunjak adam alyp bereyinmi, he? O nähil oýunjak adam? O näme bolýar? O neme de, adam da oýunjakdan ýasalan. Sen ýaly, men ýaly adam da olam. He oýunjak bir adam bolup bilermi? Oýunjakdan adam bolsa bolaram welin, ýöne şulardan adam bolmaz. Mene näme diýjegim, men bilýän näldiriň gaýyn. Göwünme diýýäňiz. Göwünüňi de gatam deger, näme degmen? Dinleňini. Şu ýere ýazýan. Yeni ýekejek edek tahiri almaga tynanşsaňyz, ikiňiz bilen hem başgaça görleşer. Onu oky özüm ýazyrjak düşnüklimi? Mektebe hemmemiz bile gideýmellermi näme? Hele Yine 3-4 gün geçsin, ondan sebebini bilerdin. Aha. Menim şu ýere ýazýan. Dur o ýere gaýma, wagtyn sen beýlerek ýaz. Ha şeýlemi bolýar-da, onda menim şu ýere ýazýan. Kakamyň Tahirjany köni pikirleri bilen terbiýelemegine asla ýol berjek gel. Onu men iň gowy ýollar bilen terbiýelejek. Iň gowy ýollar bilen döwre bab edip. Düşündiňmi? O koýazyrmak meselesi näil bolunny? Goý bolsa etjekmi? Ýok, goý bolsun aý demok. Tahira alyp bilmedik welin oň şahadatnamasyny göçürmesini bir alaly. Resmi nama bilen o koý ýazyryp bolýandyra. Kelläňi işletene jebap ber. Vay, Tahir senmi ýüregime ýardyňla? He adayda näme boldy? Bir zat gözlediňizmi? Kim menmi? Ay ýokla, men aýöne senen habar tutaýyn geldim. Barany arkyny ýatyber, bar. Giýjaň rahat bolsun. Bir zat bolsa men oýaragyn bolýarmy? Bar arkyny ýatyber. Hadi güzel yavrum beni. Bar. Ay. Bir şey Bir olursa zat bolsa oýaragyn bolýarmy? Bar. Döwlet idaralaryna tapdyrgan dron okşadat. Seni kösemejek bolup taýarlap goýaýyn diýdim de. Allah'dan aýtsyn. Ýöne sen adary galyp oturma. Ertir ýolugur özümiz birda eder. Düşnüklimi gaýdym? mutlaka. Biz ýokmany suratda şahadatnamaň nusgasyny çykardaýmal jebahir. Bolmasa Tahir okuw ýazyryp bilmer. Hani pikirlensene, muň hökman bir alajy bolmaly ahyryn. Aha, men tapdym. Tapaýdym öýdýän, ay ýöne näwleýinne. Men ýasama resminama çykarýan bir dostum bardy. Özüm oňunyň gowatnaşýadym. Eger şunu etseme, şu şahadatnamaň ediljek özüň ýasardy. Oň nädip ýataýany gördüňmi? Ay, ýataýşyna görbenim bolýan ýöne aram oldu da. Menime şoň eden etjek bolaryn. Hani maňa ber wakal şu eliňdäkini? işte Ene, muňa şahadatnamaň nusgasy ýerler. Gören ajap boldy. Sen işiňe ediber wakaly. Bu torongdan soň şahadatnamany Tahir'e ver. Men kakam mektebe iyi vermedlik üçin bilýän käbir işler etmeli.
Aktyk yer göreňde men ýatlagyn. Sen men iň gowy dostumsyň. Hasan. Canım, seni göresim gelýär dostum. Sen de Sen heni dem yatan okmy? Ýatjak bolup durdum şu wagt. Bolýada. Ýatda dynjyň alanmy? Giýjäň rahat bolsun. Sizin hem giýjäňiz rahat bolsun. Baba, bir daha soramak mümkünmi? Ertir sorarsyň gudyň. Häzir bolsa sen ýatyp ukyň al. Ýöne baba, ertir giýçi bolaýmasa? Giç bolmaz gudyň. Ertir ýerden çyk turarys. Indi bolsa ýat ukyň al. Ýöne baba, ýaňy daýdamy kiňiz? Cevahir. Cevahir, Cevahir. Cevahir tur. Cevahir men saňa diýen, eşdeň okmy turaýynmy? Cevahir, daşarda sen bir näme tanşat oraya? hangi? Hani kim var? Yoş. Yoşrak bolsana, kakam turmaka derewji gideli bol. Doğudunum, meni bir sorayan daşar diye oyun ediyorsun ha? Oyun ediyorsun mi? Saňa diýen yoşrak bolsana. Bäriň o keýwany sen oyun ediyorsun la şeýle dämi? Yoşrak bol, näme tapyrdak gelýän? Bolya diýdim ha. Sen çykyp ber menim ýüzüme bir suw çalşdyraýyn. Keni uklan asylmakam uly oturmaýyn men. Bolya ýöne çaltyrak bola göri. Kakam öýren ajaýyp oyun gurnadym men. Eglenmesen gowy bolar. Gyssaň özüň bilen bolsun. Köreken aýryl beýlek. İlkin men geçeýin. Düşünýän welin gaýyn men ören gyssanmaş da. Geçeýin ýan saňa. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Men nerede kaldın? Şunça wagt awam eglenmek bolarmy? Guý kaka turdyňyzmy? Birem ertirden bäri taňa garaşyp durdyk. Kim yaptı? Muny kim beýtdi? Menem şol sorajaktym da kaka, muny kim beýtdik-ä? Kim Ne bolup bir? Kim näme edip bir? Belan körü siz bolaýmasaňyz. Oy kaka näme üçin beýdi ýaňyz? Muny kim etdi diýen? Iň soňky edek sorýan, muny kim etdi? Kim etdi? Durun bir mund. Bir mund garaşyň ahyryn bu zatlar kim edenim bolsa, adyl kadyň öňünde jogap berer. Näme daýdym kada ýutjak bolýarmy? Balara terede. Özlere günäkär, tigirleri ýarly we maňa tökmed atýarlar. Ýogsa da baba, senden başga da tigirler ýaran bolupmy? Kim maderde? Adam yok mu? Kapyny açyň hani? Çekilin beýlek, çekilin. Kaka dursana bir mund. Açyň diýen şu kapyny. Kim var şu taýda açyň? Açyňa kapyny, vay.
Siziň bu synaňyş mektepde okumak üçin öğrenmekim şeýle dälmi? Evladım. Yoksa da oğlum sen adyň näme? Men adym Tanjuk daýja. Tanju diýäňmi? Beýle at kimin kelletine geldik ha? Tanjuk şöwegi tanaňyp eşitmendir samay näme ýol pahyr. Gutordum. Ýa 10 minut boldy ahyryn. Oň finaly ýarym saгаtlykdy. Artykma jogap beripdirler. Neme, menem bir seretsem bolmazmy ka? Her şeyi tahmin Ehli işlemeye adatlar becerdiniz mi? Hawa bejerdik ýoldaş müdür. Sıralara çel şaşdym. Başga ýumuşuňyz barmydy? Gerekli adyňyzy bolsa maňa ýüz tutarsyňyz bolýarmy? Bolýa ýoldaş müdür. Geyrin. Sizi bekliyor. Ol size garaşyp dur. Hoş geldiniz. Hoş gördük müdür. Ýoldaş müdürdi. Hoş gördük ýoldaş müdür. Kadriye hanım diýeýin. Hoş gördük Kadriye. Hanım diýdi. Hoş gördük müdür hanım ýoldaş Kadriye. Geçin makale, geçin oturun. Oturun, oturun. Demek çocuk Diýmek okajak bolýan şu da. kaç kardeş? Siz näçe dogan? Bir hiç dogan. Ne demek? Bu näme diýdiň bolýa? Doganım yok diýmek bolýa. Şoň ýaly bolanda näçe dogan diýip soralanna bir diýip jogap bermeli. Ýöne men doganım yok da. Doganım bolmaň soň menem hiç kimiň dogany bolmaýan. Şuň ýaly ýagdaýda men özümi sandaryň üstü bilen düşündiresim gelenok. İçine ýekece army salynan bir sebet bar diýeli. Şo sebetde näçe alma bar diýip sorasaňyz soraňyz näme dogry bolar ahry? Eger men bir diýip jogap bersem bulaşdyrmaňyz mümkin. Şeýle dälmi? Ýeri bolýa. Gurrun odaldy oturman esas mesele geçeli. Evet. Tahir, Tarık Bey tinagdan gowa hally. ancak Ýöne bilşiňiz ýaly okuwa kabul edişlik döwri birýem gutordy. şimdilik yalnız Her näçe şu sınıfın gollymy heniz aramyda gelmedik bolsa da siz çağany okuwa ýazyrlayan döwrden giýjäk alyňyz. bilmiyor tabii. Fakat Ýöne men size bir ýol salgy berip biljek. O näme? O nähil ýol, nähil ýol. Bilşiňiz ýaly mektebimiz şu ýyl açyldy. Şo sebäplen bir topar ýetmezçiliklerimiz bar. Bir zat edip şu kemçiliklerimiziň öwüdini dolmaňyz gerek. Men näme diýjek bolýanmy düşünensiňizle? Okuwa ýazylşyk puly barada aýtjak bolýan men. Tahir okuwa ýazdyrmak üçin mekdebiň hasabyny pul geçirmeli bolarsyňyz. Bizem size ýürüýte resmi nama doldurup berer. Nemeli, soramak bir hile mühili näçerek geçirmeli bolar kak? 5000 lira. Ummasyz adam dälle. Näme de resmi namadat diýip oturmasak näçerek boka. Men sizden para soramok, mektep üçin soraýan. Elbette, elbette onuňyz dogryla. Ondan size iki taraplyň ylalaşyk barmy? Kanuna laýyklykda diýip soraýas.
Yollaşymyň öz adyna hususy şereketi bar bolansoň, şoň adyna bir zatlar edip Kredit kartı bilen bölüp geçirdek bolmazmy ka? Siz näme men bilen oýun etjek bolýaňyzmy? Asıl sen biziň bilen oýun etjek bolýany meňden ýollaşmy diýür. Çağamaz syňagdan geçdi, şoň üçin siz onu şu mekdebe ýokman almalymy? Okuwa ýazdyrmaly puly nereden tapdyňyz? Kaka dursana derew gaharlan berýän. Men häzir nyrkyny arzanladaryn. Yok beýle zat bolmaz. Ýekiji şaýam kem bolsa bolmaz. Pul almanam hiç kimi mekdebimde almaz. Alartyňyz ýollaşmy diýür. Tahyr şu mekdebe ýokman alartyňyz. Şu pul tölemeseňiz almaz. Alartyňyz. Almaz. Alartyňyz. Almaz. Alartyň. Almaryn. Alartyňyz. Almaz. Kaka, Bolmazam bir zat bom kadriye. hanım di. Hanım. Kaka dursana dinle ahirin. Bolýa sag bolun onu. Bolýa sag bolun, gelip duruň. Biziň obamyzyň imamy mesjide pul gerek diýse, islen berýär, islemedigen beren okdy. Bu ýerde nämçin beýle? Şäherde hemme zat tapawutly ýigit. Tapawutly bolmasa birine şäher, birine de oba diýmezdiler. Bu näme? Yangyn duýdurşy. Nämçin berde goýupdyrlar ony? Yangyn bolanyna ýa-da howply ýagdaýda ýüze çykanyny ulanýar. Ýöne mena dogry maýsam henide seni şoň bitiren işini görmedim. Ýalňyşy bir bapaýsa, azanna çuwanlyk bolýar. Ay bolýar da, men babamdan izinden ýeteýin. Kaka, näme çekelen agyrdy? Pul bereli diýnanla. Kaka maňa kulak as. Men näme diýjekdim sana? Kaka. Dursana kaka. Tüket. Bolmaz diýdim hemen. Şo puly berjek däl, eşdiýäňmi? Siz menden biýdiň beräýmen, düşnükmi? Şo çağa şu mektepde okar, öýden pulsuz okar, düşündiňizmi? Pulsuz okar. Indi näme bor kakewany? Bilmedim de Jawahir. Maňa diýdiň-a, bu meseleni restoranda naharyň başynda çödeli. He, nähil görýän? Näme restoran ýetip erbeda bolmaz bolýany. Iki bolup iýişsek, kän çykdaýjy bolar. Şoň üçin şo pula ýarym kile talip üstüne de ýumurtga çaksak, has gow bolmazmy, ha? Sene mara Jawahir. Ýürýegenjigim gideli. Hiç kim ödüne çekmesin. Men umuman aýdýan. Men pikirimçe, käwagt haýyrly işler üçin 5-10 manat çykda jetmekden gaçmaly dälmi diýen. Sözüne laýyk gelmeýän bolsa, ýekiji adama da ýekiji şaýam pul bermeliler. Pul bolan beri bertin oňňan bolsa. Düşündiňizmi? Kimse yanlış. Men umuman aýdýan, hiç ýeňiz ödüňize çekmäweriň bolýarmy? Siz arkyny beriň. Meňe barç istemem gaçdy. Näme boldy? Ýür Jawahir. Ikimiz bileje telewizore tomoşa Ya edeli. kewany telewizordan çykdy. Naharmyr arkaýy ýaýynla. Bol çal. Bolýan. Biz şo puly ýokman tapaýmal Jawahir. Tahir okuwa kim ýazyrsa ol şonam has gow görer. Muňa adam psihologiýasy diýerler. Bir kinoda görüpdim. Bir ýerden kart saplaýdyga gow gordy. Uy, ýolda men almaly pulumma. 3-4 günden soň satan jaýmyň pulum banka geçmeli. Ola şeýle bilen kartalar ýala adammy näme? Ay, sene may keywan bir zat diýýäňde ýöne, ha? Näme sen näme adamyň tanaň okma? Oda ýeşgur kenide awraýmyz bar. Bir jaňda bitirmeýän men şoň ýal oňuny şoklatlary. İyi akşam. Akşamyň aýry bolun dostan. Näme? Men bir zat haýş edäjekdim. Tanadyň näme men Jawahir? Miktar. Ay, o diýen kän pulum näle arkaýyn bol 5000 lira. Ay can olsun beýtme gow adil bir ýerde haýş edýär. Tap ber şo pul maňa. Dostan sen diýeniň näme? Sen näme men tanaň okma? Tanaýan bolsaň näme ýaýdan durdyň onu? Alo, alo dost? Alo. Yalnız belge düşäydimi öýdän? Ya. Bey, zahar pamagy tordy. Pullun bolsa derek ýok. Bir din etdiňdi dan galdy. Ola maňsa döýünü tapdyrma şu mahal. Bey, indi näme sem kämey bir gowja pikirlenen keýwan garaş. Indi men näme etdim kem Jawahir? Aslynda da ýene bir tanaýan mar keýwan.
Götürümni pul berýär, perhada. O näme kart berer edýäňmi? Götürümni berýär diýen men taň keýwan götürümni. Sen näme gazetlerde okumadyňmy? Ilere alyp ber şolardan. Şondan gowdy ýokmy ka diýen mene. Hany onu jaň etip gör-dä. Ertir gider, Tahirym alyp gider. O ýerdenem gönüm mektebe gider. Bol jaň et. Ne yapıyorsun? Borsana. Yoğuşrak. Kakam oyor yanlavır. Yoğuş diýär. Bolýa diýdimi? Egilen turmadan ne bol çalıp gidelle. Ay. Wi kellem vursun. Tahir o kaçtıga. Yür Tahircan yür. On dakikaya kadar. 10 minutdan kän egilenseň polisiýa habar etjekdirin bolýarmy? Olar asla adyň aýdaýmagyn. Adyň aýsaňa pasport belgiň beräýmegin. Berseňem ýalňyş bergin bolýarmy? Bolýa. Düşünen bolsaň sagatlamyz düzelenni. Ýöne men sagdym ulugda gartdyra. Garsyn diýany ýok, ony men özüm düzederin. Selam aleyküm ağam. Salam. Biz perhadaga bilen görüşäjekdik. Adyňy da aýdyň. Men adym Jewahir, muň adam Kehribar. Jewahir. Dogrudur ağam. Ýör gideli. Ýöne ýeke goýurma wöriň dogon, o kän bu ýerlere belet däller. Gelmesem razy bol. Senem razy bol. Daýza, Tahir, sen näme dolugdan düşüp ýördiň? bilmedim de. Sagada seretmendirin. Men sen ýakleden gurrunlaňy eşitdim. Gir. Hormatly perhadaga salam aleyküm. Ýanyndaky ähli zatlary çykarda şu ýerde goý. Ağamcan. Ay Allah. Ya can. Bak ya. Ana beri. Hey Allah can mukavat geleşin nitene. Evet. Ha, birim balamı juýsunda galy. Emmesini çykar, emmesini. Şu diğerlerini piştireyin ağam, ha şeyle. Tamamdır. Bolla ağamcan, başka zat yok. Köröken biziň pul aljak adam serwet adam şeýle dälmi? Uy ýegen, haýsy berýärmi derwetdäl. Hemme kişiňe mökman ýalňyşy bolýar. Ýöne ol götürümne kart pul berýär. Özüm kanuny gabat gelen ok, şeýle dälmi? Uy ýegen haýsy berýärmi kanuny dol tabin bolýar. Hemme kişiňe mökman bir günäsi bardyr. Ony sen aýt, biz näme şu şeýle erwet adamdan pul alýas? Uy ýegen haýsy berýärmi? Düşün ahir Tahirjan, biz seni okuw ýazyrjak bolýar. Babam okuw ýazylaňda berilen pulam kanuny ters idi. Babaňa garsa ha bazara gitmegem gadagyn. Men taň aýtdym o köni pikirleri adamdyr diýip. Beýle zatlar näme bilsin ol? Ýöne käwat näme diýen özi işiň üçin pulam bermeli bolýar-da. Düşündiňmi ýegenjigim? Ay bolýar-da, olalon soň düşünersiň. Babam ýal bolamdamy ýa siz ýal bolamdamy? Allym keýwan, allym. Perhadaga soran pulum berdi. Ine, hemen şu ýerde seret. Ahir allyk diýsene, bir ýere gol çekdiňmi? Ýokla. Ýöne topumyň suratyna düşürdi. Puly wagtyna gaýtarmasam aňsat tapar ýalydy. Jewahir, sen näme tamraýaň? Daş ede görsin. Ýörüň onda gidelim. Ýörüň Tahirjan gitdi onu. Ya, gördüm körökünün ýa-diýän Tahirjan. Etjek işigi bilip etseň şeýle bolýar-da. Sen babaňa galdyga okuw arzu ederdin, arzu. O kagazyň içinde näme bar? Näme bar edýän Tahirjan pul bar. Pol müdür hanym getirin diýmedimi näme? 5000 lirami? Aw wagt ödi. Sen näme diýetdiň ýegenjigim? Onda näme üçin o pul gazete doladyňyz? Gapçyga salmadyňyz, 5000 lirany. Bey, mümkin tory öreşnay. Ay Allah ya. Pulu maňa ber.
Vay, kömek edin. Kömek edin. Ayrıl berek. Sana ayrıl diýen men sana. Kömek edin. Yetişin. Kömek edin. Kömek edin. Ayrıl. Cevahir. Cevahir. Vah vah vah. Ola bolmandyr. Ýönesi üçin bir de az. Kaka haýyş edýän beýdiýmesene. 5000 liramyzy alyrdyk ha biz. 5000 lira az kuştat däl ahyryn biz üçin. Ne kakyňyzy hädi ýersiňizde? Sizin mundan beýlek Tahiryň okuw meselesine goşuluşmaň. Men nira barmalam borsam baryp bu meseleni şunyň özünde çözjek. Ýörany gurdyym. Gideli, ýör. Okuwny el ýazdyrmalygyny siz menden öwreniň. Ya Keýwany indi biz näme eder kaka? Pulum gitdi, resmi namalar. Bankda kadamy pul geçäýände resmi namasy pul bankda näde bolar? Cevahir, arkyň bolsana, bir alaç tapylar. Men şu wagt kakam näme därkä diýip uly basga galyp otyryn. Ne demek? Bu ne eltidin edip bilecek zadyňyz ýokmuş. Şo müdür hanım bilim ministrliğinden degişlämi? Degişli. Çağan oku kabul edende pul almak kadagan näme? Kadagan ministrliğin ýürüte permanı bam ba. Onu näme tiz olary çäre göreňdok. Bizde bu zatlar adatdyr ýaşuly. Kanunyň kä wagtlar adatlar üýtgüt bilen ok. Eger müdür hanım diýen bolsa onu berem. Yahu Sizin borcuňyz jinaýatyň öňüne almak dämi näme? Kanuny tertipleýän iş edýärler. Gör. Görmedik bolýaňyzmy? Ýaşuly, aýdýallaryňyz dogry bolýyn. Tutokana basamyzda da näme bolar edýän? Kunun ýene çykarda. Uly jinaýat eden bolsa onu biz oňa serederdik. Ýöne o bir düşünjeli bolmakry. O näýli beýle bolýar? Moğlum ordan edeniň edbermelimi? Şeýlemi? Sizem görmedik bolmaly şeýlemi? Yoğunim, şu edek men karasınım. Şu çağan şu mektebe yerleştirýänsem kimin ýanyna barmanym bolsa barjakdyryn. Tahir. çocuk Gör Tahir, näme durdun? bırakın beni. Göýberiň meni. Göýberiň diýen. Elim göýberiň. Sizde haýwanyň kıça akyl ýok. Göýberiň meni. Men sizden bu zatdan hasabyn soraaryn. Göýberiň meni. Elim göýberiň. Hayır. Siz kime degýäniňizi bilýäňizmi? Baba kaç. Degmeň, goý gitsinler. Baý bu ataloğul gelipdir. Hawa kakajan Tahir okuwa ýazdyrdymmy soň? Hormatly gaýnym, mehriban aýalym sizden bir zat soradym kadiýa. Sen önce İlki bilen sen öz aladan et köröken. Oğurladan puluňy edip bermeň alagyny gözle. tabii On taňam şu pytradan gapdyklaryny çöpleşdir. sen onu Sen bolmadyk bolsaň, şo marlykman biziň işimize görjek eken. Ay mena ýönü. Arkaýyn bol oglum. Men seni şo mektebe yerleştiririm. Men garradym ýöne, möjeňim garrasy bet bolýandyr. Döwlet biziň sözümizi dinlemedigen bolsa, şu meseleni bizim halk bilen çözer. Eger gerek bolsa, ähli enatalary ayaga galdyraryn. Ine görersiň. tamam. Bolýa onu, gepleşdik dämi? Akşam ulugyny ýytyn alarsyň. Al bakaly, kireňi men taňa öňünden bereýin. Ýaşuly, kireýä nat berdiň bolýan bu berem puluňa azrak bolýar. Bizem şundan çörek ýýär. Ondan işlemeden pese gaçýar. Pese gaçmaz. Hormatly zehinli çağlar mektebiniň enatalary, hormatly illeşler. Haýyş edýän, maňa gowjy kulak goýun. Baba, sen en atalaň bu töwerekde ýaşaýan nädip bildin?
Siz götürümine pul gözläp ýörkäňiz, bizem ayagymyzy uzun salyp oturmadyk. Ana bire çykdy. Hormatly enata, maňa numanaga diýerler. Ne diýip bolsam menem oglumy siziň çağalaryňyz bilen bir mektepde okutjak. Ýöne müdür hanym bizden giriş pul talap edýär. Menem sizi bu eden etdiliň öňüne almagy çagyrýan. Mundan aşga da bir pençe alan adama ýany bilen bir köýnek sowga da berýär. Satyjy daýa zatlangan satar diýipdiň ha. Siziň bilişiňiz ýaly müdür hanymyň edýäni göz görteli kanuny ters gelýär. Çağan oku kabul etmek üçin pul talap etdi. Kimden sorasaňyzam Arada çıkaysan alayjak oglum, gymmat satýan. Bolýadaýdy. 40 milyon berdi alay onu. Biziň hem sewdamyz şoğlarda. Sağ olun, gelip durun. Bolýa, sag bolun, haýryny görüm. Bolýa, sağ olun. Hadi. ýör gudyň. Ýene azık wagtdan hem mekşi mektebiň öňüne üşür. Baba, hem mekşin geljegine gözüň etýärmi? Elbetde emmet barar, näme barman? Oňa iş haýyrly welin, men mektep müdüriniň köpçüliň öňüne çykanyna ýüzüniň näme reňkde boljagyny biletim gelýär. Gaty biletim gelýär. Hakykatdan hem men kyn ýagdaýda goýdyňyz ýaşuly. Hawa, innem ruhsat berseňiz men öz işlerim bilen boljak. Biziň mollymyz henizem gelenok. O ýene bir näçe wagt gelmese, ana şonu enatalar mektebe çynna kaýdan ýüşerler. Sebäp olaň bar gaýgysy çağalaryny gowulym almaklary. Baba, indi näme dersi, ha? Ýaňyja müdür hanym näme diýdi bide? Sebäbi olaň bar gaýgysy. Ýok, ilki diýeni soraýan men senden. He, näme diýdi? Biziň henizem mollymyz gelmedi. Ol ýene bir näçe wagt gelmese, enatalar şona näradyçylygyny görkezerler diýdi. Resminamalaryny taýarla ber Tahirjan. Ertir iň güýçli darbamy durur. Adamyň haçan öýe gelir dogun? Bilmedim-de, netibedir bu işler. He, näme bolly? 2 gün mundan alan pulunu ýydyna bermeli. Perhadaga şonu ýatlykdyn diýdi. Daýy näme sap berdiň bärde? He? O nemele Tahirjan, men ýöne neme dip börün? Men zadymy gaçyrdym, şonu gözleýän. Hawa. Näme gaçyrdyň? Garşy bolmasaň bile gözläli. Ayol neme näme diýsem kanay? Ýatladanyňyz gowy bolaydy. Biziň hem bir zat ýadymda düşmeýän ronýaly welin atyl şol ekenne ýadymda düşmeýän. Wagt görä bu näde biziň kellämizden çykyp ýördiýsene. Ýeri bolýar, giýjeň rahat bolsun. Siziň kim rahat bolsun? Yat görökün yat. Birden göräýmedin. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Tahir, gitdimi pelaket? Gitti daýy, gitti. Ay, bolaýypdyr, ýörüne gideli. Daýy, zadyň aljak gelmi? Ay, Tahirjan ýöredin, haw, soň özüm alarym şonu. Giýjeň rahat bolsun. Giýjeňiz rahat bolsun kakajan. Cevahir, ýagdaýlaň gowmy? Gowy. Näetdiň şahadatnamany alyp bildingmi? Ýok, keýwan alyp bilmedim. Garaş diýdiler. Pul bankda katamy geçipdir. Ýöne şahadatnamysy bolanok. Kakam näme iş ýitiripdir bildingmi? Men bilmedim de. Maňa hiç zat aýtmadylar. Men kakama 5 barmamy ýal belet. O ýa metelen çöýündir ýa-da kelletine ajaýyp bir pikir bardyr. Dehinli çağalar mektebinde okuyan okuvçuların hormatlı enatalary, biziň çağalarymyz aýrytyn dehinli çağalar. Ýöne näme üçindir men düşünemok. Şeýle dehinli çağalar üçin döwlet mektep açdy. Ýöne ol mektepde heniden mugallim ýok. Biz çağalarymyz üçin hiç sadymyzy gaýgyram ýok.
Ýöne mektebiň ýolbaşçylary, mektebi muallimler bilen dol üpçün edip bilen oklar. Men näde aýtjagym bilem, hormatly atalar. Zehini taş ýaryan çağajyklarymyz ululup pördehin mol galarlar diýip alada galýan. Haýyş edýän hormatly atalar, maňa siziň kömegiňiz gerek. Lütfen. Biz gaçana çenli sesimiz çıkarman gelip görmeli ha. Barıp şol müdürtümokdan öz hakkımızı talap etmeliyiz. Mektebe muallim näme üçin getirilmeýär? Näme üçin? Hormatly atalar. Ertirirden siziň hemmeňizi mektebe çağırýan. Gelin hemmeňiz agdy bir bolup şolardan hataba soralyň. Biz hakykaty gözläp ýola çykdyk, inni ýyda gaýtmak ýok. Dogry aýtjaň, dogry aýtjaňyz. Dogry aýtjaňyz. Dogry aýtjaň. Men pikirimçe bu gede kemmeten bar aýta gerek. Bararlar, hökman bararlar. Al baba. Anha bular satıcı daýyň pullary. Satacağım, sen arkandan etlice kazancı da ödeyen. Ertiğini tip bolsa işlerimiz bir yan ýylda bolansoň, ulogy eýesine goşurardy. Ne oldu? Näme boldy Tahir? Näme boldy? Baba, eger men şo mektebe girip bilmesem, ýzyma öz obama gitmelimi? Näme owaňy desin elýärmi? Ejem begendirmek üçin gowy mektepde okumagym gerek. Ýöne ejemem diýsen göresim gelýär. Gaty göresim gelýär. Eger isteseň ejeňe jaň etdi görülüş. Sere tany, ulagda jugu telefon bolmaly. Ulan plan bolsaň jaň et. Ýeýesine özüm puluny bererim. Bolýa, jaň edeli. Al gudym görülüş. Ejeňe meň adymdanam salam aýtdyn. Näme sen gürleşek gelmi? Men oň bilen soň görülüşür. Baba, sen şunça ýyllap oba barmansyň. Eger birden men oba gitmeli bolaýsam, sen meni akdermiň? Akdersiň ha baba. Bolýa oğlum. Sen jaň et, ondan öýe gireli. Bilşiňi aly ertir ören wajyp bun. Biz saňa henüz eşigem alamyz o. Soňa moňa çedip dyňjyň alsaň, has gowy bor. Alo. Ece, bu men Tahir. Yok kewan bolanok. Men bankyň müdürine de aýdyp gördüm sizi gowy ýa siz filasyň bolýarlar. Awryňyz mertebäňi ören belentir diýen bolýarlar. Olaram resmi nama olmasa pul berip bilen oklar. Ýeron soň näme diýdiler? Hasem meter var, düýün kuşu ýere gelen tentek var. Şu günem var, edilýünim maňlaýymda dursan ýetjek. O men var, tas görüp de zordan gidlenip sypdym. Muňa teresseňizleň, bolmanada görünmese ýerlerde görünseň boljaň şudur. Keýwany, sen näme agdyň gelen samra otursaň aý? O zatlaň bir alajy bolarlar Jewahir. Taňa barmaklaryny degirip görtünler, men olar ütüm eder. Daýdy, baba maňa mektebe gerýär balagally welin aşagyny gasyp berermiň? Ýoksa aýtany, kakam sen mektebe ýerleşdirdimi? Keni de yerleştiremok mehriban gıydym. Ýöne ertir welin Tahirjan şo mektebiň okuwçysy bolar. Sedem ertir meň ýanymda durarsyňyz. Ýöne neme ol, neme de hormatly gaýnym neme men saglyk ýagdaýym sebäpli adamlaryň arasyna barmaly elimde. Sen adamlaryň arasyna asla barmaly. Ýöne ertir hemmeňi şo ýerde bolaýmaly. Ay senem ay kaka näme etjek şeýdip, barbyr maskara bolup gaýdar. Onçodan ertire çykaly, ondan göri berer.
Şuna bolly, tügeleme. Bugün son Şu gün son kun keywani. Birden gitsem razi bol. Götürümne pul veren Ferhadaga men işim guraymasa. Yüreğin gelin almasana Cevahir. Çıkmadık cana umit var deyipdirler ahirin. ya Hormatly gaýyn, näme beýle egilendiňizle bizem ýertiden mer şerde garaşdyk saňa. Näme bir talym eglenimde janyň çykyp barýarmy? Düşünýidimi? Gideliň. Uy, howla kakajan gidelin elbetde. Hormatly enatalar, gözümizin guwancı başymyzyň täji bolan gadyrly okuwçylarymyz. Haýyş edýän galmagalyňyzy goýuňda ýuwaşrak boluň. Bular bu ýere näme üçin işipdirler, saňa aýtmadylarmy? Ular bir ýere çağırıp durýarlar müdür. Olumyň ýetmeçiligi diýende närazyçylyk bildirýän. Näme mekdebinde molimyň şuny çenne getirilmedigini meni unäkärmi? Men bilmedim ýoldaş müdür, özlerine toğra aýmadım. Ey vay ýuwaşrak bolsaňyz lan how. Hormatly enatalar. Şu günkü ýygnanyşyň sebäbini hemmeňiz ören gowy bilýändiňiz. Biz bugün şu ýere öz hakkymyzy talap etmek üçin üçdük. Hormatly enatalar, aramyzda okuwçylarym bar. Haýyş edýän meselelerini kynlaşdyrmak olar öz sınıflaryna goýbereliň. Han makal okuwçylar sınıflaryňyza baryň. Bir hatara düdürüň-de sınıflaryňyza girin. Çaltyrak, girin. Çaltyrak. Hä Mektep üçin matlaraçylyk dämeýdim. Hemmeňiz şoň üçin geldiňizmi? Hawa. Onne hemmeňiziň gözüňiz aýdyn. Buşluk. Şu gün mektebimizde men bilen deň ygtyýarly okuw işleri boýunça jogapkar molim geldi. Şu wagt men otagymda resmi namalara gol çekip otyr. Hawa, başga aýtjaklaryňyz barmy? Bar, elbette bar. Cevahir. Dehinli çağlar mektebine geldi diýilen şo mugollumy gözümiz bilen görýänçä hiç ýere gitmezligi hormatly enatalardan haýyş edýän. Sizden haýyş edýän hormatly enatalar, hiç ýere gitmeň. Molim resmi namalara gol çekenden soň oň özüm biziň aramyza gelir. boş durmamak için dilerseniz şu kayıt parası mevzunu konuşalım. Kanunda, nizamda, anayasada ve Avrupa Birliği sabahında yeri olmayan... Cevahir. Andursana bir düşünşele. Canağım maňa hissat degme göri. Cevahir, kaçma diýän men taňa. Cevahir. Be, nire taýby? Bu adam daima bir erwetlige aýtjak bolýar diýen. Men bir zatlary aýtmeli. Men size üstünlük arzuw edýän.
Cevahir, nire atmat oldum. Nirde bolsaňam görne haw. Merhaba. Salam çağızıklar. Salam oğlum. Oturun. Men sizden bir zat soraýjakdym. Şu yere gara aynekli bir adam gelmedimi? Tamam oğlum geldi. Hani nirede? Bolya sağ olun. Sağ olun oğlum. Sağ olun çağızıklar, sağ olun. Yangın molana ya hoply ýagdaýlar ýüze çykan ulanlýar. Dogry aýtsam henide çen şoň bitiren işini görmedim. Ýalňysypdagy biri basaýsa, adamda çywanlyk bolýar. Tüýtmaňa gerek bar ekenne. Ey Hudaý, bu tarapda ýanım, bu tarapda bu belan men näsem kam? Cevahir. Ay Cevahir, dur ikimiz gepleşmeli haw, nire barýan? Aljyraman özüňiz el alyň. Duýdurjy ýalňyş wasilli. Ala deder ýarzat bolanok. Ýöne biri bilmezlikde basam bolmaly. Yürüň çagyra, yürüň, sylplara girelim. Gorkor ýalat ýok. Yürüň. Gorkor ýal hiç tat bolanok. Men häzir çagylaryň halynyň habar alaýyn. Tamam çocuklar, sakin olun. Şu mektepde edilmeyen ýaly okuw işleriniň jogapkar molim ýaňja geldi. Şu wagt men otogymda resmi namalara gol çek gotyr. Bay, näç kalganam ýitirdim nähil wallaýmy? Cevahir, men taňa gaçma diýen dur. Yavrum sakin olun biraz. Çağalar bir hatara düdürüň makali. Bolun boylu boyuna durun. Maňa gowjagulak goýun. Hiç kim hatardan çykmalýar. Ýanygy näp dörepdir. Ýoldaş müdür, garaçyny mene ýakmadym. Yeri bolýada. Sen ýangyn tönürjin. Allah öňüme düş wakali. Däliz bilen gideli. Bolun çağalar, bolun. Hatardan çykman ýöreň. Bolun çağalar, çaltyrak. Birazdan çıkmış. Iň soňky çykalga ýetip gelýän weli ýömene ýanýan wadaga bat gelmedim. Sen şonu da häzirräk bol. Ähtiýaty elden berme. Ey Allahjan halat bolaýdym öýdän. Hani bir men bir ışıklaýyn makali. Han çağalar gelin. Gelin çaltyrak. Kadriye, bu sen mi? Ene tapdym. Tamam sakin olun. Ýaşuly, hani köşeşiň, özüňizi. El alyň ahyryn, bolan zat ýok ahyryn, ýaşuly. Siz şeýletseňiz çağlar hazam gorkara. Bu ýer meni içeride men agtymma. Meňem içerde adamy bar ahyryn. Tahir men çağan diýen, çağan düşünýäňokmy? Wak kakajan men näten çağan dälmi? Yangın tündürücüsü dilki bilen men yegenim halat edin. Adamymyň özü başyn çararly. Hadi yapmayın. Bolun çağalar, ada çykaly ýetip gelýär. Ýoldaş müdür mektepde hiç ili ýangyn ýüze çykmandyr. Sakin olun çocuklar, sakin olun. Cevahir. Ay Cevahir. Han men ýanyma gel ahry Cevahir. Dursun ho, kaçma, dur. Çağalar ýuwaş-ýuwaşrak bolun. Merdiwanlardan häzirjik bolup düşewerin. Sakin olun. Sakin olun evladım. Bir şey yok tamam. Tamam beyefendi. Tamam.
Keywani işimiz gaýtdy keywani. Näme boldy Jawahir ýüzüň duwak golaýpdyrla näme boldy? O pelakat ýydyma düşüp puluşugun bermesem olar meni ýaşatmadyr. Yamandan Hudaýam bidardyr. Beýdime gaýyn beýdime. Diýjek näme diýmen? Ay dogan ne ettin ay? Näme ýöne gaçyp ýerdin ay dur da. Bolya söz berýän puluşugun ýokman elti gaýtaryn walla çynım. İstediň derine bir zatlar bereýin. Ine seret hammamda ulanýa diýsen gymmatdyr. Ey Hudaýjan ey. Ay janna on sen nämeler tamraýan? Pul berýän ýydyna gaýtarly. Şoň üçin Perhadaga meni gutlamagy berdi. Aýsana dogan pulu kim aýtardy ka ýydyna? Pul kimin ýeberimle meň işim ýok dogan. Böwrüne pyçak diýresen hemmesine düşünür diýdi. Numan diýdimi näme bir aý berip durýar. Diýmek bu zatlaň bary gurnalan ekenne. Bilşiňi de aly bergisin bermeýäne biz gaty berkçäre görýändir. Ýöne wagtynda pul gaýtaryp berene biz sowgatçygan berýär. Awa. Ene sowgatçyk. Ödem altyndan. Ay näme ýürüýi tögetiren bolsaňyz şu ýere dakyp öthe gidersiňiz-de. Bolýany Jawahir. Perhadaga saňa salam aýdandyr. Gerek dadyň bolsa gapymyz açykdyr. Ay dogan bir de pullunym zatlanym 50 bizar geçendir. Puluňyzam özüňize nesip etsin. Ýaşuly, Hawa dinleýän. men hemme kişi bilen ýeke gepleşdim ýaşuly. Duýdurjyny hiç kim basmandyr. Mektepde hiç ýyl ýanygyna ýüze çykmandyr. Inatalary toplanyňyz adýaly, munum siz etdiňizmi? Şeýle dämi? Yok, onu men etdim. Duýdurşyny okudym, men bassym. Sen mektebe näme üçin ýerdiň? Daýymy kömek etmek üçin ýerdim. Onsoňam okuwa ýazylmak üçin. O nähili okuwa ýazylýarmyşyň? Sen şu mektebe düýşüňde de ýazylyp bilmersiň. Senem babaňa mundan meýlek şu ýere ädiňiz hem ätmersiňiz. Ýöne meni ýam okuwa ýazyldymy? Näme? Nädip okuwa ýazylyň? Onu okuw men kabul etdim ýoldaş müdür. Muwa bu tärim bar diýipdiňiz. Ýöne Seljuk molim. Salam, men Seljuk Çetin. Tahiriň täze mollumi. Sen hakykatynam meň agdym ekeni.